Gepleyer Azatlyk Radiosu Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda aýal gyzlara prezidentiň pul sowgadyny gowşurmak dawaralary geçirilýär. Prezidentiň adyndan halkara aýallar güni sebäpli paýlanýan puluň möçberi şul 60 manada barabar. Prezidentiň aýal gyzlara pul sowgadyny gowşurmak çäreleri we aýal gyzlaryň alan sowgatlaryny ýüzüne hem maňlaýyna silip bildirýän minnetdarlygy döwlet telewizionyasy arkaly giňden görkezilýär. Bu gedek ozalkylardan gelýän bu däwin berja edilmegine ýurdun kiçi ýaşly körpüleri hem çekildi. Muny ýene-de döwlet telewizionyasy görkezdi. 8-nji martyň öňü tirasynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndan işleýän, okuyan aýal gyzlara we çağlar bagyna gatnaýan gyz çağlara sowgat gowşurmak däbi 2011-nji ýyldan bäri dowam etdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň hem ogalymlaryň sözlerine görä dawaralarda gowşurulýan we çağlaryň ýüzüne silýän bukçalary boş bolýar. Çağajyklaryň maňlaýyna silýän bukçalarynyň içi boş sebäbi puly olaryň enatalaryna gowşurýarlar. Indi bolsa 3 ýaşly körpeler hem olary ýüzüne silmeli edildi. Bu zatlary telewizorda görkezýärler. Elbetde ýaş çağalar özlerine etdiýleni ederler. Olar näme düşünýär? Emma olara muny etdirmek näme gerek diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjy saýdýar. Azatlyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriň biriniň pikirine görä prezidente minnetdarlygy beýan etmegiň köpçüligiň öňündäki şeýle kemsedici görnüşiniň döwlet derejesinde mahabatlandyrylmagy siýasatyň adamyň ykbalyna ýaşlykdan aralaşýanlygyny görkezýär. Häkimetler adamyň ykbalyna aralaşýar şeýdip ruhy göýdüklük we el garamak endigi ornaşdyrylýar diýip Azatlyň söhbetdeşi bellidi. Türkmenistanda ýananlara we çağlara pul sowgadyny paýlamak däbi öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň gol astynda döräpdi. Ol 1990-njy ýyllarda aýallar bayramçylygyny martyň aýagyna geçirip ony Nowruz bayramy bilen birleşdiripdi. Ýurdun häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2008-nji ýylda bu bayramçylygy 8-nji marta geçirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türk kampaniýasy Türkmen hökümetini tölegi ukypsuzlukda aýyplaýar. Türkmenistana iş alyp baran Çakiroglu Grup kampaniýasynyň dolandyryş geňeşiniň agzasy Oguzhan Çakiroglu Türkmen hökümetini tölegi ukypsuzlukda aýyplaýar. Onun 28 fevralda EU Reporter neşrine siýtirilenen sözlerini Çakiroglu Türkmen hökümetiniň maliýe serişdeleriniň guturunyny täze proýektler beýlede dursun onuň tamamlanan işler üçin hem töleg töläp bilmeýändigini aýdýar. Çakiroglu Türkmen hökümetiniň soňky 3 ýyl bäri kampaniýalara töleg töläp bilmeýändigini öňe sürdi. Neşriň maglumatyna görä Çakiroglu Grup kampaniýasy Türkmenistandan çekilipdir. Bu kampaniýanyň Türkmenistana haýsy pudokda iş alyp baranlygy barada maglumat berilmeýär. Türkmen hökümetiniň daşary ýurt kampaniýalarynyň öňündäki bergisi barada öňe sürilýän maglumatlar boýunça EU Reporter neşriniň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan kommentariýa almak synançygy netijesi bolupdyr. Azatlyk Radiosynyň agzalýan meseleleri boýunça Çakiroglu Grup kampaniýasynyň Istanbuldaky baş edarasyndan maglumat almak synançygy netijesi boldy. Kampaniýanyň baş edarasy Türkmenistan bilen gatnaşyklardan Oguzhan Çakiroglunyň habarladygyny aýtdy. Kampaniýanyň dolandyryş geňeşiniň agzasy Oguzhan Çakiroglu Türkmen hökümetiniň tölegi ukypsuzlygy barada öňe süren maglumatlary boýunça Azatlyk Radiosyna interwiu bermekden saklandy. Türkmen resmiýetleri ykdysady kynçylyklary tasdiklemeýär. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň Ahal Miwe Owa Hojalyk Senat Önümçilik Birleşiginiň işgärleri, gazet, jurnallar, medisina barlyklary, köpçülikliň çäreler we şäheri awadanlaşdyrmak işleri üçin özleriniň aýlyk haklaryndan ýygyderli pul saklanylmagyndan zeýrenýärler. Bu ýagdaýdan şikayet edýän işgärler işden çykarylýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan birleşigiň 11-nji mikroraýonundaky edarasynyň birnäçe işgäri gurrun berdi. İşgärler her 3 aýda bir
gedek gazet jurnallara abuna ýazylmaga mejbur edilýärler. Onuň üçin aýlykdan her gedek 30 manat saklap galýarlar. Ol gazetlerde hepde bir gedek gelýär ýa-da gelinok. Köpçüliklerin çäreler şäheri awadanlaşdyrmak işleri üçin hem her aý diýen ýaly pul ýygnalýar ýa-da aýlykdan saklanýar. Ondan başga da işgärler her 6 aýda bir gedek medisina barlygyndan geçmäge mejbur edilýär. Bu barlyglar üçin hem her gedek diňe medisina spravkasy üçin 120 manat, narkodispanser we psih-dispanser üçin hem degişlikde 3-6 manat töremeli diýip ahal miwe owa hojaluk senaat önümçülük birleşiginiň işgäri Adatlygyň habarçysyna 4 martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä kärhana ýolbaşçylar bilen işgärleriň arasynda baglaşylan şertnama laýyklykda işgärler bu medisina barlygyndan ýylda bir gedek geçmeli. Ýöne kärhana ýolbaşçylary işgärler şol barlyglardan dolu geçse de ýa-da geçmese de şol pulu aýlykdan saklap galýarlar. Ahal miwe owa hojaluk senaat önümçülük birleşiginiň işgäriniň sözlerine görä häzirki wagt bu kärhanada hasapçy we beýleki administrativ işgärlerden başga jemi 70 çemesi işçi dähmet çekýär. Birleşik Owa hojaluk ministrligine degişli bolan üçin işgärler işe girenlerinde ýurduň Demokratik partiýasyndan başga da senaatçylar we telekeçiler hemde agrar partiýalaryna agda bolmaga hem mejbur edilýärler. Şeýlelikde işgärleriň aýlygynyň jemi 3%-ni bu partiýalar üçin saklap galýarlar. Fevral aýynyň ortalarynda kärhananyň sowadyjy ambarynda işleýän işgärleriň biri kärhana ýolbaşçylaryna özleriniň aýlyk haklaryndan ýygyderli köp pul saklanýandygy barada şikayet etdi. Ol biziň aýlygymyzdan partiýalar üçin hem pul saklap galýarsyňyz. Bu partiýalaryň bize edýän peýdasy näme diýip sorady. Aradan bir gün geçip geçmänkä şol işgär işden çykaryldy diýip birleşigiň işgäri belledi. Adatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda ahal miwe owa hojaluk senaat önümçülük birleşigi bilen habarlaşyp bu maglumatlar tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.